Bidirek öýleýänleriň bir delili bar. Näzirek adamsy zähmet çekip bu kadar zenanasyny gowurýa. Ey oğulgydy önüpdir. Ine ýaly oğulgydy gowurýan zat barmy musulmanyň oğulla ýok. Amma Hudaý saklasyn şu bidirek işq we muhabbeti ki bir gaýryň beýany muhabbeti ýüregine düşenne näzire bolýa ine öz oğluny äpmek gitmeli. Ey bir seher näme? Bir işq nädermi? Öz adamsa öz jaýynda dursun. Ine ýaly rehimli Rabbany öz çağatyna, şu çağatyna rehmi ýok äpbermeli gitmeli. Adamsından Hudaý saklasyn darhas diye talak bilen gitjek ýene bir nefer bilen izdiwaç etme bernama bilen näzire jur'aty bar ýa ene.